Şu gün 2025-nji ýylyň 8-nji maýy. Men bolsa Aşgabatak Bag Şöhrat ýadagarlyk toplumyna durdum. Sizin görüp oturaňyz bolsa 1939-njy ýylyň suraty. Bu suratda meniň atam, eli çağıly gelin meniň enem, ýanyndaky täze gelin bolsa atamyň jigisi surata düşüriler. Ýaş ýüzü nurany odan adamlar, geljegi öňündäki adamlar. Meniň atam Aşgabatda uniwersitetiň arkasyndaky köýni ýarmarkanyň öňkü ýerinde bu jonatly kalhowda ýaşaýardy. Ol bilimli sowatly adam bolup, Sowet Türkmenistany, häzirki ady Türkmenistan gazetynyň redaksiýasyna zähmet çekýärdi. Rus hem-de fars dillerini bilýärdi. Garyndaşlarynyň gurrunlaşyna görä fronta gitmezden odal atyş meýdançasyna bir aýlap pürönleşige gatnady. Howada şowat yssydy. 2020-nji ýylda men Russiýanyň Gorunlyk ministrliginiň merkez arxiwiniň Pamять народа halky hatyrasy atly web sahypasyna giramda şonu Kuliýew gowşut 1940-njy ýylyň maý aýyna fronta gidenligini bildim. Howa maý aýyny hakykatan ysrak bolýar. Ol bolsa 31 ýaşyndady we serjant derejesi bardy. Onuň aýaly Mehriban enim, onuň ajaýyp keşfi ýadyma düşýär. 1979-njy ýylda aradan çykdy. Ol şonu 40-njy ýylda iki çağıly gyzy 4 ýaşynda, ogly 2 ýaşynda hemem özi toýly gelin bolup oturdy. Bäbäge garaşýardy. 1940-njy ýylyň sentyabr aýynda meniň kakam dünýä indi. Oňa aman berdi, adyny dakdylar. Kakam öz kakasyny hiç kaçan görmedi. 1943-njy ýylyň iýulyna serjant Kuliýew gowşut habarsyz gitdi diýip ajy habar geldi. Enem şonu 23 ýaşyndaky gelin. 3 çağıly iň kiçigi 10 aýlyk bolan aýalyň ýagdaýyny gödüňüne getirip kyn bolýar. Şu gün bolsa 2025-nji ýylyň maý aýynyň 8-i. Güneşli ýurdumyň asuda asmanynyň asyna siziň öňüňizde çykyş edip durun. Sebäbi bu adam meniň atam Kuliýew gowşut munyň üçin öz ýaşajak ömrüni gurban etdi. Hiç hili bayragy ýokdy onuň. Emma ol gahrman. Gahramanlara şöhrat. Olar parahaçylygy görediler. Hiç kim unutulmaýar. Hiç saat unutulmaýar. Beýik ýeňiş bayramyňyz gutly bolsun. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.